Altynjy jelese bedgatlary tanymaklyk hakynda, Mantygy Türkmensähranyň bedgatlarynyň hakynda. Nahmaduhu we nusalli ala rasulil kerim. Muhterem musulman doganlarym, mübarek Araz aýyň içinde şeýle bir gerekli bähsi başladyk. Şaýat siz howlukýan bolsaňyz, çalamazlyk şol aýtýan bedgatlaryňy aýtsana şi, näme näme bedgat bar? Biziň türkmen ilimiz hasa kümüştebeçile bedgat bedgat diýende has saýmanmyka diýýär. Hasa çadyr dikip aýy 40 ýüz ýyl tutmak bedgatmyka diýýär biziňkiler. Habary ýok, 60-a bar olaň sany. Şu biziň öz türkmen iliniň arasynda şi umumy suratynda benamy din, ibadat, sogap, ämin, kabul bolsun, Allah kuwwat bersin, gaýrat edeweri. Şuň ýüzden nebede heşt derset ibadatlar ki biziň aramyzda bolýar, şuň gapdalynda bedgat bar. Allah Taalanyň söýmeýän zady. Otam geçenki gijelerde bid'atun fid-din we bid'atun lid-din diýip bir mudar sadarak mysal bilen Allah Taala Rabbimiň towfyk bermegine muny açyklaşdyrdyk. Ki bid'atun fid-din beter bir teleke zat, We bid'atun lid-din, beter bir gowy zat. Bid'atun fid-din, diniň özünde, diniň ämalynda bir zady üýtgetmeklik, eýni bir elde näme duran ýeri agtar-tüňter etmek ýalak beter teleke zat. We bid'atun lid-din, dinden çürim, diniň peýdasyndan çürim, dini öňe sürmeden çürim, jedid-jedid zatlaryny istifade etmeklik, Indi bir täze on hektar ýer, elde nämeje bolup duran ýeri jedid kombaýndan zatdan istifade edip şundan binähwi ähsen peýdalanmakdan çürim mana hem şondan peýdalanmaklyk bu beter bir gowy zat bolup düşdi. Indi bu gije ýene bir gaýda aýtjak. Bu gaýdalary düşünşeňde näme bolýar? Seň eliňe bir bir sap gelýär. Bir saňa bir oý gelýär. Bir saňa bir negere şo bineş gelýär. Hä, onda şijire bolýan şo. Ha, şijire bolýan şo. Bir düşüm gelýär. Ne fukahalar şuny o dogry bu dogry däl diýipdirler. Hamana öze ölä sadaka bermek sogap zat. Ölden çirim sadaka bermeli. Sadaka berip pul bolsun indi nagdy, büşür düşür bolsun. Garyp gasar gözlemeden çirim eltip berseň şu bir gowy zat. O sogaplaryny hiç kim şeki ýok. Emma ýok, aý, kyrky, ýüzi, ýyly diýseň, bu diý harama meňzeş diýýär. Näme parhy bar ştada? Sen özüň aýtýaň, sadaka bermek gowy zat. Näme aýy, kyrky, ýüzi, ýyly diýende dogry däl diýýäň? Ştada bir kaide, kanun bar fukahala, şoň mebnasyna görä, sabaýynky Kurandan, hadysdan bu mesalar delil bar ýa ýoklugyndan jüdägäne bir kaide düzüpdirler, şol kaidäň mebnasyna görä şu zatlar dogry ýa dogry däl diýýär. Aňyrdaky Kuranda delil bolýar bir zada. Bolmasa bärde sünnetde delil bolýar. Eger Kuran sünnetde delil bolmasa, fukahalar şo bir çarçuwa salyp bir zatlary red etýär. Sadece bir kaide başlady. Bidgatlary sünnetlerden tanıyacak bolsaň. Haýsy sünnet, haýsy bidgat biljek bolsaň sadece kanunla. Öňçe bir wada bir gürrüň aýdayım, bir gürrüň ki hem hiç bir musulmanyň ihtilafy ýok. Şu gürrüňde her bir musulman namaz okyman sogap bilýär. Kuran okyman sogap bilýär. Tesbih aýtman sogap bilýär. Sadaka haýrat bermen hemme kişi sogap bilýär. Sogap bagyşlamaklygy oňa muňa hemme kişi dogry bilýär. Salawat bermekde hemme kişi sogap diýýär. Mejalisy dinide şereket etmeklik hemme kişi sogap diýýär. Gabrystana zyýarata gitmekligi hemme musulmana sogap diýýär. Seleý rehm edip dogan-gardaşa baryp görmeklige barmaklyga hemme kişi sogap diýýär. Bir-biriňe salam berip gatnaşmaklyga, ýagny sen şu külli jahan yslamda gelip bara hem bir adam gelse şu zatlara günä diýsin, hiç bir adam tapmarsyň. Hemme kişi şuňa sogap diýýär. Ýöne bir kanun bar ştada, o-da şi, şi ýaňky şi ämal haý dini, ki namaz bolsun, araza bolsun, haç bolsun, sadaka bolsun, seleý rehm bolsun, zyýarata gabrystan bolsun, Şu zatlar näme? Özüne bir kaida we kanuny da bar ýöne. Kaida kanuna görä etmeseň, hemme kişi dogry däl diýýär. Jelesaty dini tutmaklyk gowy zat. Emma jelesaty dini diýip sen her erkege gaçdyrsaň, hiç kim muňa dogry diýmeýär. Gabrystana zyýarata gitmeklik gowy zat ki. Ýöne oň bir tertibi bar. Gabyr depelemeli däl baraňda. Baraňda gabrystana sen namaz okymaly däl. Öz bir tertibi bar her zadyň. Seleý-rehm dogan-gardaşa. Soraşmana hal-owhal barmana gowy zat. Emma mährem kim, namährem kim, goýnuňky ýalak, kelläň eti oklak sen geleje sag-aman otyňmy diýip ýanynda otursaň, şerigat muňa dogruja haram diýýär. Syddyk razyýallahu anhu gyzy bilen bileje otyka, Pygamberimiz şoňa näme diýse gowy? Salisukuma eş-şeýtan diýdi. Üçlenjiňiz şeýtan diýdi. Gyzyň bilen bile otykaň, Pygamber aýdypdyr şuny. Gyzyň bilen bile otykaň, şeýtan ýüregiňe ýok zatlar getirýär. Pygamber aýdypdyr şuny. O sen indi gelejeň bilen rahat otursaň, seni rehm etýän nepi. Doktor emmäň bilen, doktor halaň bilen çykan gawmy hal. He? Rahatjak gülüşip zat edip, muňa seni rehm diýilmeýär. Muňa aňrybaş günäkärçilik diýilýär. O gürrüňe men girmäýin. Şoparym. Emma ýaňky kaýda kanuna baraýly. Sadaja bir kanun bar o-da. Şu külli musulmançylykda ybadat, sogap diýip edilýän zatlaň iki däne kanundan haryçdy. Iki däne kanun bar, şo kanunyň mebnasyna görä gurulşy. Tamam ybadatlar diýip etýär, edilýär. Şoň wagty belli, tertibi belli. Hudaý bilen pygamber tarapdan. Wagty-da belli, tertibi-de belli. Birsi ybadatlar bolýar. Birsi ybadatlar bar, ýok. Wagty-da belli dä, tertibi-de belli dä. Bu wagt bellemäp durlar oňa. Palanjy et diýip oturan ýerinde, turan ýerinde, gyşaryp ýatan ýerinde tertip-de bellemäp durlar. Pes awalky näme boldy? Wagty belli, tertibi-de belli. Ikilenji ybadat näme boldy? Wagty-da belli dä, belli tertip-de ýok. Agyr zatmyka diýip durmaň, mesallarda inşallah görüň gowy açyklar. Indi bolsa Her bir ybadat iki, şoň wagtyny şerigat belli eden bolsa, şoň tertibini belli eden bolsa, hetmin şony wagtynda etmeli, en şu aýdylan tertibe görä etmeli. Näme ýalak namaz, namazyň wagty belli, o namazyň tertibi-de belli. Namazy wagtynda okymasaň, oňa ybadat diýip bolmaýar. Öýle girmäkäden öýlän okysaň, daň atmakadan ertir okysaň, wagty belli şoň, tertibi-de belli. Gelip sen namazda şeýdip durjak bolsaň bilýäňmi? Tertibi-de bar özüne görä. Iki tarap bilen ruku etjekde, ýok. Iki tarap Pygamber aleyhisselam Sallu kema raýtumuni usalli. Meň namazym ýok, hiç bir namaz okyň diýipdir. Pygamber namaz okyň fukahalar bize düzüpdirler aga, şeýdip namaz okymaly. Pes namaz bir ibadet eken, wagty-da belli, tertibi-de belli. Wagtyndan-da çykmaly däl, ne öw, ne art. Oşa tertipden-de hiç ondan çykmaly däl. Aradan wagty belli, ertirden ta agşama, daň atardan ta gün batara. O iýmeli, iýmeli däl. Wagty belli farz aradan. Farz aradan wagtyny o başga bir aýa geçirip bolmaýar. Şerigat wagtyny belli edipdir. Iýmeli-içmelerini belli edipdir, hemme zadyny belli edipdir. Aýalyň bilen masöhbet döşürip bilýäňmi, iýip bilýäňmi, suwa çyşyp bilýäňmi, gulagyňa bar derman damdyryp bilýäňmi, ha, gözüňe bar akyň gata damdyryp bilýäňmi? Hawa, hemme zady belli edipdir. Pes arada-da wagty belli, tertibi-de belli. Munda şu aýdylanlardan çykarmaly däl islen. Azan aýtmaklyk wagty-da belli, tertibi-de belli. Azanyň wagty belli-de sen azan wagty girmänkä azan çekip bilmeýäň. We azan diýip sen manahym adyny tutup bermän benden obasynyň La ilaha illallah diýip sen ahyrda öz ýanyndan ýanynda Muhammed Resulullah da artyp bilmeýäň. Arada bir azan çekýär, ony telegramda da biz goýduk. La ilaha illallah diýýär ahyrda. Ahyrda Muhammed Resulullah diýýär. Özünden artdyrýar. Artdyrmany esasan wagty belli azanyň we tertibi de belli. Şoňa meňzeş haýsy bir ybadat eke şerigat şoň wagtyny belli edipdir we tertibini de belli edipdir. Şu zada hiç bir küçükden ygtyýar ýok. Dogry wagt çagynda etmeli. Hatda birçe dagyda wagtyny galan bolsa, ýa geçen bolsa bolmaýar. Dogry tertibine görä etmeli. Behiç ondan şol aýdylan zatdan şu Tertibi bozmaly däl diýen. Öňküler işledi aga. Gyzyp oturmaýly. Ikilenjiden bir ibadat da bilany belli. Ikilenjiden o ibadat näme? Ikilenjiden ibadat şu da wagty da belli de, şerigat oňa belli bir tertip de goýmapdyr. Ot ýykaňat, dik dukaňat. Bu taýda munda bir gürrüň ýok. Ne her gaýsyna men mysal bereýin. Bir wagt şa bir sorasyn da bu kaýda kanuny nirden çykardyň? Bahr Raýykda Baba tekbir ýewmil aýd ba. Şo tada sahaby Behr Raýyk oňa Ebu Hanife Sani diýerler. Şo Hudaýyň bendesi bir kaýda düzüpdir. Mollana Muhammed Omar Serbazi rahmetullahi öz fetawasynda şuň üstüne gawy behs edip, şu ýaňky kanuny fukahalaryň keplerinden çykarypdyr. Hop. Ha bir kitap Hanefi mezhebiň kitaby. Indi baraýly, şu ýaňky kanuny sen manahym. Birazajyk oýlansaň, şu hemme zat eliňe gelýär. Ýa wagty belli bolsa, tertibi-de belli bolsa, onda muny üýtgedip bolmaýar. Wagty belli-de, tertibi-de belli-de. Sen gelip muňa wagt belleseň, tertip belleseň, bu de dogry däl. We-de wagty belli ybadaty, tertibi belli ybadaty wagtynda etmeseň, Tertibe görä etmeseň dogry bolmaýşy ýalak. Eýni şu suratynda wagty belli däl ybadatlara wagt belleseň, tertibi ýok ybadatlara tertip belleseň, bu-da dogry däl. Bar eýlendi mysallaryň içine. Meselen wede bir ybadat bar. Owalky näme? Wagty belli, tertibi belli. Näme ýaly hamana? Tekbir teşrik bar. Ewde gurbanlyk bar. Tekbir teşrik. Obada, şäherde eli heleý erkek hemme şony aýtmaly. Haçan aýdylýar? Gurban aýyň 9 güni ala daň bilen Ertir namazdan başlaýar, dokuzy güni bäş wagt namaz, ony güni on wagt namaz, on biri güni on bäş wagt namaz, ýigrimi güni, on ikisi güni ýigrimi wagt namaz. Onunçy günüň ikindine çenli ýigrimi üç namaz farz namazdan soňra Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilaha illallah, wallahu ekber, Allahu Ekber we lillahil hamd diýip erkekler gygyryp aýtmaly. Jamat bilen jamat bilen ýohunda öýde zenanda ýuwaşjakdan özleri aýtmaly. Şuňa diýer tekbir taşryk, şerigat şuňa wagt belläpdir we tertip de belläpdir. Tertibi nirde? Farz namazdan soňra. Wagty nirde? Farz namazdan soňra. Tertibi näme? Tertibi de şeňki elfazlar bilen. Indi awa dokuzyny aýtdyň, onyny aýtdyk, on birini aýtdyk, on ikisini, onunçy güni ikindini aýtdyk tökenini. Onunçy güni ikinden soňra agşamdan soňra bir Allahu ekber Allahu ekber diýip tursa, Haýt, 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 näme, goý, näme goý? Aýtmaly däl, näme aýtmaly däl? O zikr etýär kim şo? Ýok, wagty, wagt tamam boldy muň. Wagtyny şerigat belli etdi, 23 namaz. Tertibi de belli. Bir adam gelip şu wagty belli ybadaty, tertibi belli ybadaty nefilden soňra aýtman dursa, e, munda sogap ýok. Näme diýip, çünki şerigat wagtyny belli etdi, farz namazdan soňra aýtmaly. We fakat şey ýylyň içinde 5 gün 23 namaz dogry. Galan wagty haýsy bir adam öz ýanyndan öz towaf sürüp, gygyryp şu tekbir teşrik aýtýan men diýip etse, şerigat oňa sen günäkär bolduň diýýär. Allahu ekber diýip dur, günäkär bolduň diýýär şoňa. Ýa La ilaha illallah diýip, günäkär bolduň sen diýýär şoňa. O näme diýip? Çünki sen şerigatyň wagty belli eden ybadatyny goýlan tertibi bozup, özüňden oňa barakyň wagtyndan çykyp dursun diýip aýtdy. Düşündirip bilýärmi diýen kim? Bu bir gürrüň. Hop. Bir kelime bar, jümle bar, şonda düşünip galsaň gowy. Ibadat tawqifi diýendirler. Käwagtlarda kitapda okaýsaň, ibadatlar tawqifi diýýär-de. Ibadatlar tawqifi diýen aga, Hudaý bilen pygamberiň düzen zady şuňa akyl ýörtmeli däl. Näme diýiplik ýok. Tawqifi ýa Hudaý bilen pygamber şeý diýipdir. Bu tada akyl ýörtmek onda dogry däl. Ýene bir mysal uraýyn. Şerigat bir ibadat bar. Keşoň wagty-da belli, tertibi-de belli. Näme ýalak şu araza ýalak? Arazaň wagty belli, tertibi-de belli. Ýylyň içinde 4 gün araza tutmak dogry däl, haram zat. Ýylyň içinde 4 gün araza tutmak dogry däl. Bir üçin gurbanlyk bar, bir de Eid-i Fitr güni. Indi şu wagty belli ibadatda. Tertibi-de belli şonuň. Ýylyň içinde tutsaň bolýar, ýöne şu 4 gün tutmaly däl. Bir adam gelse wagty belli edilen ybadatyň wagtyny bozsa, ştada näme bolýar? Şu ybadat dogry bolmaýar. Şonuň şerigat muňa wagt belläpdir. Sen gelip näme etdiň ol wagty? Wagty bozmaklyk bilen şerigatyň mukabylynda durduň. Muny gaty ýalňyş bolup düşýär. Sadarak saýyp mysal bolup bildim indi. Bir ybadat barny, ne şoňa şerigat wagt belläpdir, ne şoňa tertip belläpdir. Näme ýalaka mana? Salam. Salam bermeklige şerigat wagt bellemepdir. Tertip de bellemepdir. Kesen mana tada salam bermek. Bir belli ýerler bar salam bermeli, o jaýynda dur. De şuýda, hammamda bir ýalaňaç bolsa, bir Kur'an okup duran bolsa, bir zikr edip oturan bolsa, bir tesbih edip duran bolsa, 14 ýerde bar. Salam bermeli ýerler bar. Emma umumy suratynda salama şerigat wagt bellemepdir. Salamyň wagty haçan? Her wagtyka sataşsaň, Şerigat şuňa näme etdir? Salam bermelidir. Her wagt bolsa sadaşsaň. Indi şu biziň o türkmen säramyzda bar. Ertir namazdan soňra salama wagt ýok onda. Salam haçan? Esselamu indel lika. Sataşyňda salam bermeli. Hop. Onda ol daşary ertir namazdan soňra çykýanlar türkmenleriň arasynda Şundan biri aýtsyn, Türkmenistandan biri getirilsin diýe. A ol Türkmenistanda ýokmuş kaş. Türkmenistandan bir Hudaýyň bendesi şo dagy Malahym din tebliğ diýip gidende, şo tadan şo zady görüp gawy zatmyka diýip ertir namazdan soňra çykyp daşary çykýarlar şeýle tegelenýärler. Salam aleyküm, salam aleyküm, salam aleyküm şeýle salam berýärler. Um Hajy ahun doga edip ber. Doga edip berýärsen, kabul bolsun hawa. Ondan soňra kökürek soraşýarlar gitýärler. Reddul Muhtarda kitap. Hanefi mezhebiňki babul istibra. Ennehu tukrahul musafaha ba'de edai salat bi kulli halin. Namazdan sonra her suret salam bermeklik mekruh diýipdir. He şu biziň öz kümmetimizde görýäs-de, biz juma namazdan soňra salamlaşýarys. Essalamu aleýkum. Essalamu aleýkum. Dogry şu kitabyň aýtýan salam gowy zat. Emma selama şerigat wagt bellemäpdir. Sen indi namazdan soň salamlaşmak goýupdyrlar. Şu zat salamlaşmasaň kyn bolýar. Bir adam bar sen görmäpdirsiň owal. Ýa-da adam sataşmapdyrsyň owal. Ýa sen owal bileje otyň, sen otyň, salam aleýkum, tamam otyň. Jaý açýaň bir-birine, görüp otyň owal bir-birine. Salamyň wagty haçan? Salama wagt ýok. A her wagt sataşsaň salam bermeli. Indi bu taýda näme etdiler jumga hükümetde, şaý berkim Alladan aýralla bolsunlar. Salamlaşyp bolandan soňram owal görüpdir, görmäpdir, salam berýärler. Şerigat şuňa dogry däl diýýär. Näme diýip? Çünki şerigat salama wagt bellemäpdir. Siz namazdan soňra salamlaşmaly diýip wagt belläpdirsiňiz. Ondan soň dahy çykýarlar ertir namazdan soňra. Ertir namazdan soňra çykyp, üýşüp salam bermeli diýip şerigat wagt bellemäpdir. Sen gelip şerigatyň wagt bellemedik zadyna wagt belleýärsiň. Şu taýdan dogry bolmaýar. Lenne sahabete radiyallahu taala anhum ma safahu ba'da ada'is salat. Sahabalar namazdan soňra salamlaşmadylar diýýär. Bir wagt nüweze Tertip ýok. Ertir namazdan soň her namazdan soň çykýaň şeýle, çykyp barýarsyň. Bir-biriňi görmedik adam salam berýär. Bilýäňmi? Oň bir muşkul boljak ýaly. Emma ýok, bir tertip gurulýar. Şeýle durýarlar, şo salamlaşmaly hetmin. Şu hetmin salamlaşmaly diýende şunda muşkul tapylýar. Sen metjide gelip durdyň, bir adam bolýar, awal görmäpdirsiň. O, salam aleýkum, palanjan gowmy? Ýa hoşlaşjak bolup dursuň jemden soraň, hoşlaşyp gitýärsiň. Munda bir muşkul ýok. Emma ýok, bu bir tertip gurmaklygyň hakynda şu wagt belleýärler. Ertir namazdan soňra üýşüp salamlaşmaly. Ony her kim şeýtmese günäkär diýýär. Berekella. Wahhabi diýýärler. O zaman bu tarapdan namazdan soňra salamlaşmaly. Falan salamlaşmaly. Şol tertip bar ahim dogrudy. Mowdi'ul musahbihe fi şer innema huwa inde liqa'il muslim li ahihi. Salamyň jaýy haçan? Her wagt sataşsaň La fi edbaris salawat. Namazdan soňram diýen gürrüň ýok. We li'annaha min sunan rawafid diýipdir soňra. Şi ähli sünnetden başdaky jemaatyň sünneti şu diýýär. Ähli sünnetiň jemaatyň sünneti däbi diýip aýtdy. Pes düşündirip bilme aýtýan gürrüň, bir ibadatlar ýeke wagt şoňa şerigat bellemäpdir. Sen şoňa wagt belleseň, şunymy dogry bolup düşmeýär. Hop indi dogry gürrüň göbegine baraýyn men indi. Muny hemme şu gawy düşünýär dany. O ta jübden harç bolýar, Türkmenistanyň öz welwelesi taryny şoň üstünden başlady. Näme diýip, sadaka bermek dogry, aý, kyrky, ýüzi ýyl dogry däl. Şu kaýda salypdyrlar şony. O sadaka bermek dogry. Şerigat sadaka bermäne wagt bellemäpdir, tertip de bellemäpdir. Sadaka berjek beriber. Her günde ber. Güne iki tarap ber. Heftede iki tarap ber. Beriber oňa muňa. Dogan gardaşa, ýetime, metjide beribermeli. Emma ýok muny aýynda bermeli. Wada şerigatyň wagt bellemedik zadyna wagt belledi. Penşenbesine bermeli. Kyrkyna bermeli. Ýüzüne bermeli. Ýylyna bermeli. Awala namardy dämi ahyr seň eneň ataňy o taýda bir aý gözeşdirip goýma. Şuňa bir namardy ene ataga. Bir aýdan bir sogap bermeli seň ene ataňa. Şerigatyň wagt bellemedik zadyna wagt bellärler derekli, dur, gyrkyň, ýok, gyrkyň dogry däl. Näme diýip, wagt? Sen näme şerigatyň wagt bellemedik zadyna wagt belleýäň? Eýnişi, namaza wagt bellenipdir, wagt bellenen ybadata wagtsyz edeňde dogry bolmaýar dämi? Şerigatyň wagt bellemedik zadyna wagt belleseň, bu-da dogry däl, sadaja gürrüň däl şu. Şunda sada gürrüň barmy? Sada gürrüň, şondan üçin gyrky dogry däl diýilýär. Şondan üçin ýüz dogry däl diýýär. We-de men ertir azan çekil, wa azan ýa bagyşla azan çekme. Daň atmaka men azan çekjek. Hemme kümüşdepe şeýle gygyryşar. Ama Allahu däl diýipdir men. Daň atmaka azan çek. Näme diýip? O daň atmaka azan çekilmeýär. Sen näme musulman şuny düşünýäň? Ki şu azanyň wagty belli. Şu azanyň wagty belli bolanda, şerigat şoň wagtyny belli etdir. Wagty girmäkä şu azan çekende dogry däldigini sen düşünýäň. Näme sen şuny düşünmeýäň ki sadaka şerigat wagt bellemäpdir, sen özüň aýy, kyrky, ýüz ýyl wagt belleýäň, sen şuň dogry däldigini düşüneňak. Şu tatyşyň bir olakan gürrüň. Sadaja gürrüň da şeýle dälmi? Şu suratynda şu. E şoňa meňzeş gurbanlyk ne öwde bar? Gurbanlygyň wagty belli dälmi? Gurbanlyga şerigat wagt belläpdir. Haçan aýt namaz okulýan ýerde aýt namaz okaýandan soňram diýipdir. Şol wagty bellenilen ybadaty sen gelip gün dogandan soňra aýt namaz okulýan wagt wagtyny üýtgetseň dogry däl. Wagt sany etseň dogry. Ondan şu bir küllen bir gaýda külli iş. Şu gaýdany eger gözüň öňüne alsaň, şu mantagadaky o bedgat bu bedgat he onda şu gaýda görä aýtýarlar no muny hawa şu şerigat düzme şi. He şu en heňede. namazy wagty belli, biz belli wagt namazy öýläni barah ikindini okydak, maňa saňa şerigaty üýtgetdir diýerlermi ýa diýmerlermi? Öýläni ikindini okaýaňmy? Wagty üýt, şerigaty üýtgetdirsiň sen diýerler diýmerlermi? Diýerler dämi? Enşe suratynda-da şerigat bu sadaka wagt bellemäpdir, sen wagt belleýäň. Sen şerigaty üýtgediňler şta, sen özüň etýän işinden habaryň ýok ýa. Sen salama şerigat wagt bellemäpdir. Salam bermek gowy zat. Emma sen ne wagt belleýäň ertir namazdan soňra salamlaşmaly diýip. He? Näme wagt belleýärsiň? Oňa şu taýdan şuňa dogry diýip aýtýarlar. Inşallah Allah taala towfik berse, erte agşam bilen gürrüň kän bilen gürrüň tökelenak. Kep kefi getirer, tokmak adam ýatyrar diýipdir. Şi jamaada bir häket ýeri ýalandan bir ýor ýorýa-da bärden özi. Indi erte agşam ýene bir gürrüň bar. O näme diýýär? Men diýende bolsa pygamber aleyhissalatu vesselam namazdan soňra, sünnetden soňra üýşüp doga etmäpdir diýen men. O etmeli diýýäs biz. Ýok, etmäpdir kim? Etme diýmäpdir ýöne diýýär. Men diýen bolsa pygamber aleyhissalam taamyň başynda türkmeniň çaýky o zaman ýokmuş ki. Çaý suwuň başynda pygamber elini galdyryp doga etmäpdir. Etme, etmedi sabyt. Ýok, etme diýmäpdir kim diýe. Men aýtýan Pygamber aleyhisselam namazdan soňra biri Kuran okyp, galany ämin diýmäpdir. Hemme kişi bilýär, dogry diýe. Ýok şu aňyrda. Delil ýok aňyrda şeýle. Onda näme diýe? Ýok, etme diýmäpdir kim diýe. Ýok, etme diýipdir. Şuny düşünen akla. Etme diýipdir şo. Ýa etme diýme, etme diýipdir. Näme diýipdir, etme diýipdir? Meň sünnetime ters etme diýipdir. Taze gürrüň näme? Meň sünnetime ters etme diýipdir. Indi bi hadisiň gürrüňi inşallah ertir Hanefi mezhebiniň fukahalaryndan Kitap-hay usulysyndan şuny men aýdyp bereýin ki pygambaryň etmedigi etmäpdirmi? Etmelilige delil. Şu etmediginiň özi delil, etmeli şuny. Etme diýmäpdir diýip oň halan iş etjek bolsaň, o ştahy gaty bir günäkärçilik bolýar. Allah taala bize towfik bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.